Mehriban iyileşler. Yeryüzünde yaşayan her bir adamın durmuşunda iň süýji arzuwlara ýörüp bir ýylyň dowamynda sabarsızlyk bilen garaşylýan ajaýyp bayramçylyk. Täze ýyl bayramy ýetip gelýär. Hormatly tomaşaçylar, bu ýatdan çykmajak dawara münasip etdikem. Türkmenistanyň Goranlyk ministrligi, Türkmenistanyň Magtymuladynak ýaşlar guramasy bilen bilelikde bayramçylyk konsertini taýýarlady. Konsertin dowamynda Merdana watan gowrakçylarynyň ajaýyp çykyşlaryna Altyn Asır Türkmenistan tele ýaýlymyndan tomaşa edip bilersiňiz.